Tanrı'nın adı bilen salam aytýan edir illeşleme, vatandaşlama, hususen Türkmen sahrada ýaşaýan Türkmen oglama, halipalara, sungat ýoluny Türkmen sungatynyň aýdym sagyny dowam etýän halipa şähertlere sawurny aýtýan armanlar we temmäňi. Şu ýerde birden bir zat ýady düşdi. Şonu paýlaşadym gelýär, özüm şonu birden kelläme gelip bir emele getirýän edim ýöne. Meniň bir has bir begenýän zadym Akmyrat Şarif halipa aýdyşýanlar. Sungat äliminde kän gaýnap joşan halipalar kän köp birnäçesini bilýär, birnäçesi şu at ýaşap ýörler Akmyrat halipa ýani birnäçe dünýeden ötdi. Ýatan ýerler hemmesi ýagty bolsun. Biz şolaň mirasyny indiki geljekler geçip şonu bir elimizden näme etsek de kemdir. Başarsak östürme bizden olan kiyanet edilen başarma ýok. Hani hiç moga özür ägir halipala dünýede ikilenji depe gelmer hiç moga. Aýtjaklarym meniň has begenýänlerim şu sungat ýoluny aýdym sungatyny birnäçe halipala şäherli öz halipatyny ýatlap birnäçe taýlary döredipdirler. Misal üçin aýtsam, meşhur taýlanda Kelbaşy Amangelli Gunebew diýen ustadyna ustadym diýen taýly döredipdir. Şu eteri şu wagt fiýnetdeňiz ensambly şeklinde kän çalynyp dur. Şu wagt kän halipalarymyz şähertlerini öwretdir. Heýwara gowsal. We ýene-de aýtsam ora tarif gyzakçy halipa ora tarif beýik halipa Tarbaşyň ogly öz agatyny türlü hakynda da ýatlama diýip sal döredipdir. O sadam ensambly şeklinde çalynyp dur. Meniň gowulýandyň. We ýene-de aýtsam Jebbar Han Sehet hem öz halipasyna millaga unutman diýip sady döredipdir. Ol salda gaty gowsal, şirin sal kän halipalarymyz çalynyp dur. Türkmen Owaly kanalyna günne görüp duransyňyz inşallah bundan dugan tapsam şu jere çalynmak ensambly şeklinde hususen öz Türkmen sehra mentagany. Ýa-da bärrak geliversek ýatan ýer ýaty bolsun ýagmyr aga, ýagmyr Nurgelli halipada halipama diýip saz öwretdir öz halipasyna sarp goýup. Indi şu elinden gaty şonu ýürekden joşup gelip şolara sarp goýup şolaň gadyrdanlygyny bildirýär-de. Inhe şolar ýani ýene-de aýtsak kompozitor Ata Ablif gyzakçy Eýranyda näçe debe gelendir. Ýatan ýer ýaty bolsun İsa Jurjani eger dogry aýtýan bolsam bekän gollap öýüne getirip halipalar ataga film badyr görendiňiz. Oňda ýatan ýer ýaty bolsun şu jüri adamlaryň bir gadyryny bilmeli. Ataga da şomaga aýdandyr ýanyňyzda bolsa şu jüri duşuşýan şeýle döňrämir geldik. Halifa şäher bir-birine duşurýan adamlar duşurýan adamlaryň mertebesi beýik bolsun diýip aýtýar. İsa Jurjani doğanlığında yatan yer ýaty bolsun şu ýolla kendine çekinir. Onunla ýatlap geçeýdim. Aýryp dursam halifa ýanky Ata Ablif kompozitor döreden sazlar kän amallaga aýdyşýanyk bir depe soradym diýdi. Ataga döreden sazlam san näçe diýdim diýdi. Sana zehinime gelenak näçe diýdim bilemek diýdim diýdi. Naglet ýanyna öldüm. Inne şu wagt halipa kompozitor Ata Ablifam öz halipasyny Jebbar'a sarpa goýup ustada diýip bir saz döredip bir gaty şirin saz. Indi men şu wagt portopdan peýdalanýan aýdyn men bir zaman
atam kän dinleyip artygaly diýeli adyna. Şun gow dinläp men şonu şu gaty men ýüregimi ornatda şu sebäpli aýdym taýym älemine girdim men. İlkinji öwrenen taýymda şu inşallah geljek portatda şalt beren ýalan oňordumyzdan. Ony Tagcepbar halipa dünýeden ötmäge saz çalyny, fagat saz şekilde çalyny. Ony ilkinji we çalmak oňundan halipa Türkmenistan halk artisti halipa Akmurat Çaýpa nesip etdi. Burruňy da. Onun o eseri dünýeden ötenden soňra Hudaý goly Allah Muradow onda ýatan ýeri ýaty bolsun. Ady öçmez senin kimin ägirdiň bagyşydyň şu düredi şeýle kulaka bir däne goşga aýtýa o goşguda ustadan üstüne oturup kulaka meni soňra halipa Tagcepbar dünýeden ötenden soňra aýdym şekilde geçýär. Onu ilkinji defe Türkmenistan halk artisti, halk bagyşy Orad Nefes Döwlet Nadarow ýatan ýer ýaty boldum. Gaty men gowy berýän söýýän halipam 2 gejede biziň öýümde ýatyp gitdi. 90-njy ýylyň äwwerlerine dagy. Onu ilkinji defe hawa ustad edip aýdym şekilde Orad Nefes Döwlet Nadarow aýtdy. O da ýatan ýer ýaty boldum. Dünýäden ötden her şeýle boldy. Inni şu wagt görüp durdyk Eýran mentegede ähli türkmenler juwalla täze inni joşup gadyryny bilýärdiler. Türkmen aýdym taýym şoňgotum näme form nagat çuňurlygyny nerden gelipdir, nagat adamla zähmet çekipdir. Şu wagt miras şeklen biziň elimizde ýöne çalpdyrdyk şolar fin etmedek ýöne bir men bir ihtiramy bolmady ýöne erzişi ýok diýen. Şoň taryhyny bildiň. Nerden gelipdir? Kim halipala zähmet çekipdir? Näme form biziň elimizde gelipdir ki şeýle biz şonu höwädirip çalýarys. O gaty ondan höwätlendirýär. Sen öwrenmäňe de kän peýdaly. Kän sözüm kän iltmen. Hawa şonu ilkinji defa meni Orad Nefes aýtdy we şu wagtda Türkmen sahrada kän başy ilkinji de baýly halipa Irmını aýtdy diýeli men özüm dinledim, indi bilmeýän haýsy meni aýdypdyr, radio gurugyny geçipdir. Heýwara aýdypdyr ýatan ýeri ýaty bolsun. Men şu portatdan peýdalanyp birdene zehinime gelenler şu boldy bu gurundan soňra bir näçe halipalar aramdan çykdy. Ilkinji de ýatlaryň meliýe öz owan ýekaçynar soňra Marwa geçip gelen ägir halipalar ýeri taýanda bagşy İlmehmet Nurizadeň we İlmehmet Taşy diýip at berýär. Kän adamyň toýlaryny toýlanlar. Ýatan ýeri ýaty bolsun. Onu ýatlatyň melýär şu ustada sal bilen. Baýly halipany ýatlatyň melýär. Toýly halipany ýatlatyň melýär. Gadappan halipany. Kän aradan çykarlar kän duktor Qiliç Enweri diýsen. Inne huzur onu ýazmaly bolýar bir kagaýda hemme näçe bolsak ýöne. Şu bir näçe at getirýän İnşallah ki ilme yarar yani şu gurrun izinden sağlı çalıp şu gümen bilen şu videonu paylaşadım meliyeti bilen. Sağ olun. Yine de yatladım meliye ilkinci halipam Ustad Rauf Öydakşan bir kapak veren, öğreden bir neçe tarları bildir ağrım hımzanı tavvakın başı dik buldum. Ondan sonra halifa mukamlar baş halifa Türkmen Sahran ägir halifati Ustad Gyjakçy hem dutarada büýüýän adam. Gelcan Kurban geldi kor. Onu hemmeň tanıtdyrmam, onu biografiýasyny aýtmak. Onu lazım däl bir bu. Şöyle şonu ýatladım elе eller armanyň şu taýyma bu şekilde öwredip berdi. Bilmende öz tejribem bilen 2 ýyl şu işläp duran zatlarym bilen halife Gelcan Korunga zähmetler bilen we Rauf Öydakşanyň da inşallah zähmetler bilen men şu saady şu wagt ýerine ýetirip berjek.
så tillsänga allt det yine de öğün morarım zeppara amburiyat. Sakı zeppara. Yine 4 asırdan 5 asırdan soň tutulmalı bolsa 5 bagşyň ady şol 5'in birisi öğün bolarsoň zeppara amburiyat. Yine 10 asırdan 40 asırdan soň tutulmalı bolsa 3 bagşyň ady şol 3'ün birisi öğün bolarsoň Jeppara amburiyat.
Yine 40 asırdan, 100 asırdan soň tutulmaly bolsa, bir bagşyň ady, şol bir bagşy senin özüň bolarsyň, Jebbar agam durýardy. Yine 100 asırdan, 1000 asırdan soň dünýäden ýiteyse, bar bagşyň ady, bagşysyz illenim il warby diýip böküp turar, Jebbar agam durýardy.